Aslında salam mehriban dostlar, yadalarınız olmayın, canınız sağ olun. Yine de ben sizinle təzə videoda Ahmet Meredov. Mehriban dostlar, bugünkü videomuzda ne deyip bolsa sizin için iki tane gowy website paylaşmakçı. Yani aslında pul kazanmak isteyenliği de belli. Ondan sonra da hani hakikaten käbir website'ların üstüne öz ayrıtınlıklarınız bilen öz başarılıklarınız bilen pul kazanıp bolya. Ve şunu hem size iki tane web sahipa hakkında bir neçe maglumat vermekçi. Mehriban dostlar, birinci size maglumat vermek isteyen saydım adı Redbubble. Eğer bir neçe bilyen olmalı mümkün. Redbubble 2006 yılda Avustralya'da işe başlaya ve hazır kıvaqtda hem cemi 2006 yılda dörüdülüye yöne yaşı 16 yaşında diye hazır kıvaqtda şu saydın yaşı 16 yıl var işleye, yani 2004 yılda da eyyem düğü tutulan olmalı. Bundan başka da dostlar, Redbubble'ın esası ayrıtınlığı, siz bu yerde öz xaridinizde hiç yıl tölemen xarid satı bilyaniz. Yani öz xaridiniz değilinde siz hiç yıl xarid öndürünüz yok. Siz dine ne diysem designerlar ya olmasa diye bir surat düşürülgen olsanız ya da bir çizgi çizilgen olsanız, umuman bir özünüzde bir ayrıtınlık bar olsa, bir sunugat bir ne art değil ya da bir sunugat dörüdü bilgen olsanız bolly. Yani Redbubble esası edilen iş özünüzün işinizi, yani suratınızı, çizginizi ya da yazgınızı sayda girdiğiniz. Yani sayda girdiğinizden sonra da men hazır kompüterde görkezmekçi şu yerde özlerinin xaritleri var. Yani siz öz suratınız, logonuz getirýäňiz, o yerde saydın özüne 70'den köp xaridin üstüne telefondaşları, maskalar, maykalar, ondan sonra başka da kofe içilýän näle diýsem stakancyklar, eslenlik bir zada sizin şu suratınızı koyup, logonuzu, dizaynınızı koyup şu xaridi satýarlar. Ve sizin her göçünün xaridinizden size 20% pul verilýär. Yani $20 bir xarid satılsa, eýem sizin şu yerde peýdaňyz $4, yani her xaridden. Siz bu yerde hiç ýyly xaridim taýýarlamaýaňyz ya da xaridiňiz göçen wagty birine şip etjek bolup ya da onun adresini uratjak bolup köseneňiz ya da pulunu aljak bolup kösenmeýäňiz, hiç ýyly aladaňyz ýok. Diňe siz öz dizaýnyňyzy ýükleýäňiz, bar bolan şol. Ýasaýanam, öndürýänam, sizin dizaýnyňyzy basýanam, alıcının öýüne uğratýanam, alıcıdan pul alýanam saydın özi. Siz diňe dizayn ýükleýäňiz. Onda näme? Size gysgaça görkedeýin, nädip girmeli, nädip xarit ýüklemeli. Mehriban dostlar, redbubble.com saytyna gireningizden sonra buruşda özüňizde ýörite akkaunt açylýan bölüm var, sign up. Yani şu ýerden siz özüňiz sayda agza bolmaly, bu ýerde müşteri hökmüne ya da artist, yani eýem siz bir xarid öndürýän adam ýokmuny şu ýerden sign up etmeli. Gireningizden sonra şu ýerde gireli, meselem habarçy diýeli, magazynymyzyň ady näme bolsun diýeli, çayçy. Passwordumyzdan goýaly bir zatlar. Bolly. Neşelik bilen häzir şu saytymyzy açdy we girdik. Indi saytymyza giremizden sonra täze xarid öndür. Magazynyny taýarla we tölegini al. Ýaly bir näçe şu ýerde görnüşler görebilýäňiz. Has giňişlerini şu ýerde özüňiz okap hem giňişlerini tanyşyp bilersiňiz. Indi şu ýerde biz zatdan başlaly. Add design ya da şu ýerde add new work, yani täze bir iş ýükleýärdi, täze dizayn ýükleýär. Biz şundan başlap bilersiz. Indi bize yüklemek için mesela sizin yankı değişim yani düşüren suratınız bolup biler, çizan çizgiňiz bolup biler, taýýarlan dizaýnyňyz bolup biler. Yani xaritlaryň üstünde ulanylacak, logo ulanylacak şekil şu ýerden ýüklenilýär. Indi men elimde hiç taýýar zat ýok, ýöne şonuň üçin bir ahal teke atymyzyň suratyny ulanmak istedim. Bu surat eger başga ýerde düşüren bolsa başlardyň, men bu ýerde hiç ýyly pul gazanmak niýetim ýok, ýöne bir adamlara görkezmek üçin. Indi meselem şu ýerde ingliz diline, sonra da fransuz dili var. Indi şu ýerde zadyň ady, meselem xaridimyzyň ady däl, title diýelim, meselem diýeli, dizaynymyzyň ady ahal teke. Indi şunuň ýaly biz dizaynymyzy ýükledik. Tak isleseňiz bu ýerde hashtag goýup bilýäňiz, bu ýerde dolu informasiýa goýsaňyz has bolar. Ondan sonra şu ýerde tak
arka tarafını istesek ütködülüyäs mi? Yok. Aslında hiç değmeli. İşte değmelilerdim. Eydiyen yok. Inni harita alamadan sonra bir yerde bir ölçeğini olmalı. Place image yok. Product'larda yine görüşünüz yali, şunun yali bir neçe harita telefonda şunna mesela zadımızın ki disable olan için suradımızın kaç sıvası katıp pes. Bunu kaç sıvası yani hile katıp pes olan için şu haritalarda eyyem yüklap olmadan disable yani kabul edilmedi. Yönü telefonunda şunna eyyem hana kabul. Yastık taşları, iPad, zanaveska, başka ne var? Çay, kofe kapları, stakanlar. Ama şunun yalı bir neçe haritalarda siz ne saatda ya da bunun yalı terimizde sumka, maska, bu ne mi? Bulama ütküşecek burada bilmedim. Sumkacıklar. Yani şunun yalı bir neçe haritalarda sizin dizaynınız ulanırlıyor. Ve şu haritalar göçenine size de 20% pul tölenliyor. Yine şunun kıyarlı yönü disabled diye collection save edeli bu ne de major content yes edeli bilemok dur adult language alcohol drug blood cancer violence şu zatlar hani arak ya diyeli ziyanlı zatları zat edeceğim diye dizaynımız yok. Naharidimiz şu at koşullu. Yine şunun kıyal dostlar özünüz öz dizaynını tayarlap has ulu gowu hille surat yüklep bir neçe 70'den köp haridi şu saytda yüklep bilersiniz. Eyyemine iPhone telefonların keyifleri çıkbaşa bir neçe telefonların hani bizim suratımız şu an şurunda olanlı eğer göçön yağdayınına zat etke size 20% peydasını veriyor. Şimdi mesela olması ready to sell de. Şimdi şu yerde mesela biz tölök mesela diyelim haridimizi göçtü. Yönü biz tölök nereden almalı? Neydi almalı? Diyelim köpeğimizin hani bank hasanı yok ya PayPal hasanı yok. Şunun için ona hem şu yerde belli geçeyim dostlar. Payoneer yine şu sayedin üstü bilen siz özünüze worldwide yani internet üstünde online bank hesabı açıp biləňiz. Bu yerde hem birazcık vaktim olsa mesela kısaca görkedeyin. Sign in'el yanlış bastık GKC minut. Şu yerde register bölümünden yani ağza ol. Banka ağza ol deyip şu bölüme basarınızdan sonra Payoneer'de siz özünüz istenlik yerde olsanız hem şu yerden özünüze bank hesabı açıp biləňiz. Yani Visa, Master kartlar yani hani bank hesap ökmünde şu ulan biləňiz. Mesela diyelim ilkinci registrasiya basan vaktimiz aslında bu bank hesabı hakkında köp durmak istemeyen kısaca geçeyin son kızıklanyanlarınız eğer hani bank meselesinde gözünüz çekkeniniz bari olsa Payoneer'e girip şu yerden özünüz hesap genişleyin sinak görüp bilersiniz. Yine şu yerde mesela ilkinci sorayan zatları neyim için olacak? Mesela ayım online şeyler yani biz online söyle etmek isteyen şunun için gerek. Şimdi I am looking to hani ben şunun için bir zatları gözleyen diye hani get paid e-commerce yani ben online bazardaki pullarımı almak isteyen. Hani şunun için. Şimdi üçüncü soru benim aylık zadım hani volümüm diye $10.000'dan aşağıda aylık hani aylanyan pulum $10.000'dan aşağıda bollu. Şimdi biz register edeceğiz. Şimdi şu yerde hadi register ederim belin sizden öz şahsi maglumatlarını sorar. Adın, familyan, e-mail adresin, doğulun günün, yaşayan yerin hem adları sorar. Mesela bu yerde individual ya da kampanya görünüşte hem saylap bilersiniz. Hem ben mesela 90% individual saylarsınız. Şimdi şunun yalı bu yerden özünüze bank PayPal da yoklar ya da bank meselesinde hani taşerondan pul almakta da ya da online öde etmekte közünüz çekkeniniz bar olsa şu Payoneer'den özünüze ayrıca bank hesap açıp şunu ulanıp bilersiniz. Bank barada doğru has genişleyen informasyonu hazır verilmek çünkü belki tölögü vardır ya da diyelim aylık tölögü vardır ya da her transaction'ınızdan pul alyan olma mümkün. O zatlar vardı doğru genişleyen aydı bilmeyen çünkü ben özüm tek doğru iade etmedim bu banki kızıklanmadım. Yönü bunu bir ayet geçeyinliydim. Inni değişmedi yani yankı Redbubble'la tölök meselesini giriyaz. Mesela adınızı yazıyorsunuz, familyanızı yazıyorsunuz, e-mail hasanızı yazıyorsunuz. Ondan sonra
yaşayan yerinde adresinde yazan mesela yurdunuz mesela Türkmenistan. Yani bir neçe adam şu an video görýänlerin 70% Türkmenistan häzir birmin. Türkmenistandan arkaýyn öz ýurduňyzy saýlap saýtda agda bolup bilýär. Çünki siz Türkmenistanyň hiç il harit uradaňyz, diňe siz öz dizaýnyňyzy, öz şekliňizi ýükleýäňiz. Şol görnüş, şol dizayn satylanyna da her haritdan 20% puluňyzy alýaňyz. Yani indi 70 tane harit bar bolsa, diýeli ortalama baha $20. Goýja pul. Yani her haritdan sizin kazanacak puluňyz $4 satylan wagtynda. Meselem diýeli aýda 5 tane haritden satylsa $20, eýem diýeli 50 harit satylsa $200. Hani oturan ýerine de sizin üçin bir pul. Siz hiç ýyly müşterilerim daha deden gözok, aragatnaşa geren gözok, ya da başka bir işler emeden gözok, diňe dizayn ýükleýäňiz bar bolan şol. Bunlar yani passiv kazanç değil yani siz işlemen kazanýaňyz bununla. Sayda da hiç il töleňiz ýok. Bar bolan şunun ýaly has geňişleýini zatlary özüňiz ýene girip serleşdirip görersiňiz. Redbubble hani öz şekliňizi, öz suratyňyzy, öz dizaýnyňyzy ýükläp haryt satmak boýunça maglumatlar şundan ibaret. Inni ikinci web sahypamyz. Bu da Skillshare diýilýär. Yani öz başarynyňy beýlekler bilen paýlaş. Meselem diýeli, biriňi tanıt edip bilýäňiz, tanıt öwret. Ýene biriňiz tort pişirip bilýäňiz, tort pişirmek öwret. Ýene biriňiz bilmem latte, kofe ýasap bilýäňiz, ýasamak öwret. Hani şonuň kıyaly özüňiziň başarynlyklaryňyzy paýlaşar, ýani Skillshare. Yani şunun ýaly web sahypa bar, bu da hem mugut siz öz başarýan zatlaryňyzy professional derejede mugallim hökmünde video çyryp goýýaňyz, ýani bu ýerde esasda dil has gowy gerek. Çünki meselem ingliz dilini ýerine ýetirseňiz has köp tomoşaçy alyp bilýäňiz we size de her görülen videoňyza göre hani YouTube'da pul berýär, ýani ol ütkeşik uly pullar. Ýani Skillshare'de hani mugallimleriň gazanýan puly $5.000'dan $100.000 çenli gowy gazanýan mugallimler bar. Ona Skillshare hem özüňiz ýene de men has geňişlerini giyip durmaýyn şu wagt sign up edeli. Meselem member däl bolanmyş üçin özüňizde Facebook arkaly ýa-da Gmail arkaly ýalmada da ýöneköy informasiýalarymyzy ýazyp hem Skillshare agda bolup biler. Skillshare'de belki isteseňiz indiki videolarda has geňişleýin maglumat taýýarlap bilerin. Skillshare'de başga näme aýdyp bilersiz? Ýanky diýişim ýaly. Meselem sizin videoňyzy muň adam gördü. Diýeli bir sapaga öwretýäňiz. Bilmem boýok ýa bolmasa agaçdan bir zat ýasamagy öwretýäňiz. Adamlar gyzyklan ýa daşary ýurdun adamlary täze zatlar öwrenmäge höwesli. Öwrenýärler, görýärler sizin haritlaryňyzy, sizin videolaryňyzy, eýem sizin her görülmäňize görä size pul tölemp durýar. Hani bu ýerde hem siz bir video ýükläp goýýaňyz, hani şu videoňyz size belki 5 ýyl boýunça, belki 10 ýyl, belki ölýänçäňiz şu videoňyz size pul getirip durýar. Skillshare'ň iň gowy mümkinçiligi şonun hyýaly. Dostlar, bugünlükçe şu video şundan ibaret. Videonun soňunda ýatlatjan kanala agda bolmagy, like basmagy we videomuz beýleki adamlar üçin we sizin üçin ählimize peýdaly, gerekli video diýip pikir etseňiz onu hökman komentar ýazyp dostlaryňyz bilen paýlaşyň we şeýle haýyş edin. Şu videoda ýanky Redbubble, meselem şu saýtymyz iň aňsat pul gazanmak üçin iň aňsat saýtlaryň biri. Yani bunu islendiğin adam edip bilir. Videonu görmedik kalmasın. Islendiğin adam suratı düşürüp bile ya olmasa bir özüne göre bir dizayn çizip bile, bir şekil çizip bile. Mesela käbir maykalar öğrenseniz 3 tanecak yazığı var. Bari bulanışa başka da ütköşük zadi yok. Hani her kim bu yerde bir de gerekli kelle. Her kim kellesini ulandı bile başarılıklı. Şunun için videonu görmedik kalmasın. Her kim şu videonu kim gören olsa en az 10 adamla paylaşsanız onda hasam köp adam videonu görür ve yani Redbubble'de bir neçe illeşlerimizin özlerinin şekilleri, özlerinin dizaynları, özlerinin haritlari yer alır ve en bolmanna ayda her sin cüsüne en bolmanna $50 pul girer dip umid edýän. Dostlar ondan näme? Bu videonu şöyle jemleýän, şeýle videolaryň sany köp bolsun diýip indikepde ýene de şunun kıyaly size peýda getirjek en gowy web sahypalardan ýene 2 sansy barada maglumat taýýarlar. Indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.